Türkmenistan korrupsionerlerin günäsini geçmezlik kararyny goýup bolsun etdi. Türkmen kanun çykarjylary Jinayet kodeksine üýtgetmeleri girdip korrupsiýa we neşe feriştelerinin dolanşygy bilen bagly jinayetler etmekde günäli bilinen adamlaryň günäsini geçmezlik kararyny ýatyrdy. Türkmenistanyň üýtgetmelerden öňkü Jinayet kodeksine 80-nji maddanyň 4-nji bendi aýryldy. Bu madda Türkmenistanyň Jinayet kodeksine 2019-njy ýylyň 30-njy noýabryna girdilipdi. 80-nji maddanyň 4-nji bendi şeýle diýerdi: korrupsiýa we neşe ferişteleriniň psikotrop maddalaryň prekursorlaryň bir kanun dolanşygy bilen bagly jinayetler etmekde günäli bilinip iş kesilen adamlar babatda günä geçme we rehim etme ulanylmaýar. Soňky üýtgetmelere we goşmaçylara laýyklykda 80-nji madda 79-njy madda boldy we onuň degişli 4-nji bendi tutuşlugyna kodeksden aýryldy. Täze kabul edilen üýtgetmeler we goşmaçylar bilen Türkmenistanda korrupsiýa we neşe ferişteleriniň psikotrop maddalaryň prekursorlaryň bir kanun dolanşygy bilen bagly jinayatlerde iş kesilen adamlaryň günäsiniň geçilmegine ýol açylýar. Döwlet medeniýeti aprel we may aýlaryna Türkmenistanyň kanunçylygyna girdilen täze üýtgetmeleri we goşmaçylary çap etdi. Türkmenistanyň Jinayet kodeksine girdilen täze üýtgetmeler we goşmaçylar Türkmenistan gazetiniň 22-nji aprel sanyna çap edildi. Täze üýtgetmeler 2023-nji ýylyň 1-nji ýanwaryna güýje girýär. Türkmen kanunçylygy korrupsiýada aýplanýan häkimet ygtyýarlyklaryň adamlary 15 ýyla çenli möhlet bilen azatlykdan mahrum edýär. Korrupsiýa bilen bagly jinayetler diýilip pul gymmatlyklar, gaýry emlak ýa-da emlak häsiýetli hyzmatlar, gaýry emlak hukuklary görnüşini peýda almak maksady bilen edilen jinayetler hasap edilýär. Türkmen kanunçylygy korrupsiýany şeýle kesgitleýär. Döwlet wezipesini eýleýän adam tarapyndan häkimet ygtyýarlyklary bolan wezipeli ýa-da aýry-aýry adamlar ýa-da adamlaryň topory bilen durnukly bir kanun gatnaşyklary döretmek arkaly wezipe ygtyýarlyklaryny ýa-da olar bilen bagly mümkinçilikleri hyýanatly peýdalanmak bilen özü ýa-da üçünji şahslar üçin pul gymmatlyklar, gaýry emlak ýa-da emlak häsiýetli hyzmatlar, gaýry emlak hukuklary görnüşini peýda almak maksady bilen jemgyýetçilik we döwlet bähbitlerini wehim salýan bilhasaýyn hereketler. Şeýle-de Türkmen kanun çykarjylary Türkmenistanyň Jinayet kodeksine korrupsiýa bilen bagly maddany 2019-njy ýylyň noýabryna girdipdi. Soňky üýtgetmelerde we goşmaçylarda bu madda saklanyp galýar. Türkmenistanyň kanun çykarjylygymyň ýokarky palatasy bolan Halk maslahatyna eks-prezident Gurbanuly Berdimuhammedow, aşaky palatasyna Gülşat Mämmedowa ýol başçylyk edýär. Gurbanuly Berdimuhammedow 2022-nji ýylyň fevralyna prezident wezipesinden çekilmek niýetini aşkar edinne özüniň syýasy tejribesini mundan welä halk maslahatynyň başlygy wezipesine gönükdirjekdigini aýtdy. Sinçiler Türkmenistanyň parlamentine erkisi döwlet instituty hasap edip gelýärdi. Türkmen kanunçylygyna girdilýän soňky üýtgetmeler we goşmaçylar Türkmenistanyň eks-prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň ýurdun diňe kanun çykarjylygymyna ýol başçylyk edip başlamanyň ýzyanyna gawat gelýär. Türkmenistanyň döwlet ýolbaşçylary her ýyly ýyry bayramçylyklar münasibetli türmelerdäki benniler üçin günä geçişlik oglan edýär. Insan hukuklaryny goraýjy guramalar Türkmenistanyň türme şertlerini we türkmen türmelerine syýasy matlaplar bilen zor bilen ýitirmedilen ýüzden gowrak raýatyň ykbalyny ýygyderli alada bildirýärler. Türkiye hükümetleri Türkmenistan'ın yeni bir raýatyny watanına deportasiýa etmekden ýüzördi. 16-njy ýylda adam hukuklaryny goraýjy Türkmen Helsinki fondy Bayram Allalyýew Türkiýeden deportasiýa etmek kararynyň sud tarapyndan ýatyrylandygyny habar berdi. Türkmen Helsinki fondunyň habaryna görä 15-nji ýylda Stambulyň sudy 34 ýaşly türkmen raýaty Bayram Allalyýew deportasiýa etmek kararyny ýatyrypdyr. Allalyýewiň deportasiýa meselesine garamak işi 2021-nji ýylyň noýabr aýyndan beri dowam edipdi. Adam hukuklaryny goraýjy guramanyň habaryna görä aktivist 2021-nji ýylyň 22-nji oktýabrynda Stambulda Türkiýe Migrasiýa Gullugynyň ofisiniň birinde ýaşamak üçin ygtyýarnamasyny uzaltmak üçin çağırılan wagtynda tutsak edilipdi. Şonda Türkmenistan ony Interpol üstü bilen gözleýänligi ýüze çykypdyr. Allalyýew Beyazit polisiýa merkezine soňra Pendik deportasiýa merkezine akdilipdir. 2021-nji ýylyň noýabr aýynda Bayram Allalyýew boşadylypdyr. Ýöne onuň deportasiýa meselesine garamak tertibi dowam edipdir. Türkmen Helsinki fondy Türkmen häkimetleriniň Allalyýewi hilegärlikde aýplaýandygyny belliýär.
Bayram Allaliyev Türkmen rejiminin daşary ýurtlardaky konsulluk edaralaryny raýatlaryň pasportlaryny täzelemekden, boyun gaçyrmagyny, söz azatlygyny çäklendirmegini, hereket azatlygyna ýol bermezligini, ýurtda COVID-19 wakalarynyň bardygyny boyun almak islemezligini tankyd edýän dissident hökmünde onlaýn söhbetdeşliklere işçen gatnaşdy diýip Türkmen Helsinki fondy habar berýär. Gurama Allaliyewiň Istanbulda Oğuz Medeniýeti Hyzmatdaşlyk we Bilim Jemgyýetiniň işlerine de gatnaşanlygyny belläp geçýär. Şeýlede 2021-nji ýylyň 27-nji noýabrynda Bayram Allaliyew ýol helakçylygyna uçurapdy. Türkmen Helsinki fondunyň habaryna görä awariýanyň günäkäri wakanyň bolan ýerinden gaçyp durma polisiýa onuň adyny anyklapdyr. Helakçylykda agyr yaralanan Allaliyew birnäçe aýlyk ketelhana ýerleşdirildi we birnäçe aýlap bejer galdy. Mundan başga da adam hukuklaryny goraýjylaryň sözlerine görä Allaliyewiň ady geçen ýylyň güýdünde Aşgabatyň haýyşy boýunça Türk polisiýasy tarapyndan gözlenen 25 türkmen aktivistiniň tanawynda hem peýda bolupdy. Türkmen Helsinki fondy Türkmenistanyň baş konsuly Seyit Mämmedowyň Türkiýanyň häkimetlerine iýeren başga bir resmi kagydynda 13 aktivistiň adynyň bolanlygyny, şol sanawda 10-njy setirde Allaliyewiň pasport maglumatlarynyň bardygyny habar berdi. Ýatlasak 2021-nji ýylyň gözünde Türkiýede ýaşaýan türkmen aktivistlerine basyşlar güýçlenipdi. Şunun bilen baglykda adam hukuklaryny goraýjy guramalaryň onlarçasy bilelikdäki beýannama ýaýradyp, türkmen hökümetiniň siýasaty bilen ylalaşmaýanlygyny açaçan beýan edýän hem konstitusiýaga görä öz hukuklarynyň berja edilmegini talep edýän türkmen aktivistleriniň ýydarlanmagynyň öňüni almagy talep edipdi. 2-nji noýabrda çap edilen bilelikdäki beýannamada Ýewropa ýurtlaryndan Orsetden, Ukrainadan, Gürjistandan we Birleşen Ştatlardan bolan 33 sany jemgyýetçilik guramasy gol çekipdi. İnsan hukuklaryny goraýjy aktivistler Türkiýany türkmen aktivistleriniň watanyna mejburi uğradylmagynyň öňüni almagy, aklawçylara olar bilen gürleşmäge yktyýar bermäge we olaryň Türkiýede kanuny status almak üçin prosedurany dowam etdirmegine çagyrypdy. Türkmenistanda hökümeti parahatçylykly tanqidleýänleriň we dissidentleriň maşgalak dağlaryna häkimetler tarapyndan azar bermek we gorkuzmak hereketleri giňden ýaýran. Adam hukuklaryny goraýjylar türkmen aktivistlerini Türkmenistana iýermezlige çagyryş edip, Türk häkimetlerine ondan öň hem ençimegedek ýüzlenipdi we öz ýurdunda olaryň janyna howp awanýanlygyna ünsü çekipdi. Aktivistleriň Türkmenistana gaýtarylmagy, olary ýydarlamalara, şol sandyk gynamalara hem beýleki ýowuz daraşmalara hem zor bilen ýitirim edilmelere sedewar eder. Türkiýe adamlary erwet garaljak ýerlere iýermezlik baradaky halkara borçnamalaryny ýerine ýetirmeli diýip Human Rights Watch guramasynyň geçen ýylyň oktyabr aýynda ýaýradan beýanatynda aýdylypdy. Türkmen Helsinki fondunyň häzirki habaryna görä Bayram Allaliyew bozgun statusyny almak üçin Türk häkimetlerine ýüz tutupdyr. Bu bolsa onuň özüniň hem maşgalatynyň watanyna zor bilen uğradylmazlygyny kepilendirip biler. Türkmenistanyň hökümeti barha artýan tanqidleriň netijesinde jemgyýetiň barha agyrlaşýan sosial ykdysady meselelere we häkimetleriň ilat babatyndaky edin etdiriklerine ünsüniň artýanlygyna nägile bolýar. 2020-nji ýylyň maý aýyndan bäri Türkmenistanyň daşary ýurtlardaky raýatlary jemgyýetçilik aktivligini iýdigderli görkezýärler we Türkmenistanyň awtoritar hökümetinden öz nägileligini bildirmek üçin Türkiýede Birleşen Ştatlarda, Demirgazyk, Kiprde we beýleki ýurtlarda onlarça protest aksiýasyny guradylar. Aşgabat şäheriniň goýundaky Pervomayski owasynda ýangyn boldy. Ýanganyň döremegine owanyň dağ eteklerindäki ot çöpleriň ogdalmagy sebäp boldy. Bu waka Türkmenistanyň ýangyn howpsuzlygy gullugynyň raýatlary Tomuz pasly döwründe ýangyna garşy howpsuzlygy üpçün etmäge we hüşgär bolmagy çagyrmagynyň ideýanyna gabat geldi. Adatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçysynyň maglumatlaryna görä ýangyn 15-nji iýunda döredi. Ýangyny söndürmek işlerine paýtagtyň jemaat hojalygyna degişli edaralaryň we Aşgabat ýyllyk trestiniň işgärleri şeýlede eskerler çekildi. Gişik sagat 6-da ähli işgärler we eskerleri gyssaly ýanap ýanganyň bolan ýerini alyp gitdiler. Olaryň hemmesi ýanyny söndürmek işlerine gatnaşdylar. Jemaat hojalygyna degişli edaralaryň we Aşgabat ýyllyk trestiniň işgärleri ýanynyň bolan ýerinden öýlerine üýelleri gaýtmany boldular. Bu işgärler gije sagat 10-dan soň öýlerine geldiler.
Diýip ýagdaýdan habarly çeşme 16-njy iýunda habarçymyda gurrun berdi. Onuň sözlerine görä ýanggynyň dören ýerinde ýangyn howpsuzlygy gullugynyň işgärleri 16-njy iýunda ýerden hem öz işlerini dowam etdirdiler. Habarçymyz ýangynda adam pedalarynyň bolandygyny ýa bolmandygyny häzirlikçe anyklap bilmedi. Şeýle-de onuň haýsydyr bir ýaşaýyş jaýyny ziýan ýetirendigini hem aýdynlaşdyryp bolmady. Ýöne habarçymyz gurrun edilýän oba barada käbir maglumatlar anyklamagy başardy. Onuň sözlerine görä bu obada 19-njy asyrdan näri Molokan etniki toparynyň wekilleri ýaşaýardy. Sapar Murat Niýazowyň häkimet başynda bolan döwri olara bu ýerde jaý gurmagy yer paýlanyp berildi. Gurbanguly Berdimuhammedowyň häkimet başyna gelen döwri bolsa, bu jaýlar anyk düşündürüş berilmezden ýykylyp başlandy. Owa Gurbangulynyň şahsy emlägine öwrüldi diýse-de bolar. Bu ýerde rezidensiýa bar. Owadaky etniki azlyklary bu ýerden çykaryp ony pöwrizäniň ilady üçin ýapylşaly doly ýapdylar. Hatta Malakan etniki topornyň wekillerine bu ýerdäki dogan garyndaşlarynyň mazarlaryny ziýarata barmagy hem ruhsat berilmeýär. Olar mazarlygyň henizde bardygyny ýa-da yer bilen ýygsan edilenligini hem bilmeýärler. Diýip ýagdaýdan habarly çeşmämiz habarçymyza gurrun berdi. Adatlyk ýokarda beýan edilen ýagdaýlar barada Aşgabatyň ýangyn howpsuzlygy gullugundan, Aşgabat ýyllyk trestinden goşmaça maglumat ýa kommentari alyp bilmedi. Aşgabatyň eteğinde dören bu ýangyn Türkmenistanyň içeri işler ministrliginiň düzümindäki ýangyn howpsuzlygy gullugynyň raýatlary Tomuz pasly döwründe ýangyna garşy howpsuzlygy üpçün etmäge we hüşgär bolmaga çagyrmagynyň ideýanyna gabat geldi. Hökümetçi Türkmen portal neşriniň 7-nji iýunda çap eden habarynda ýurtda şöl ýangyn mögsüminiň 1-nji maýda başlanandygy we 1-nji oktyabra çenli dowam etjekdigi bellenilýär. Şunun bilen baglykda Türkmenistanyň içeri işler ministrliginiň ýangyn howpsuzlygy bölüminiň hünärmenleri bir tarap Türkmenistan gazetiniň sahypalaryndan ýurdun raýatlaryna ýüzlenip hüşgär bolmagyny haýyş edýärler diýilip, neşriň maglumatynda raýatlardan dynjalyş ýerinden gaýdanlarynda zirdiwilleri arasalamagyň zerurdygy bellenilip, olaryň aňsatlyk bilen odalyp biljekdigi we tokoy plantasiýalaryna ýaýrap biljekdigi hem duýdurulýar. Galyberse-de döwlet howpsuzlyk Geňeşiniň 31-nji maýda geçirilen mejlisinde prezident Serdar Berdimuhammedow ýurdun içeri işler ministrine ýüzlenip Tomuz pasly döwründe ýangyna garşy howpsuzlygy üpçün etmegi hemişe üns merkezinde saklamagyň zerurdygyna aýratyn ünsü çekdi. Türkmen häkimetleri we media serişdeleri ýurtda bolýan tokoy ýangynlary ýa-da ýaşaýyş durmuş maksatly binalarda bolýan ýangynlar barada habar bermeýärler. Bu baradaky statistiki maglumatlar hem ilat köpçüligine açaçan ayan edilmeýär. Ýöne Adatlyň habarçylary geçen ýylyň dekabrynda Liwap vilayatynyň Farab etrafynda bolan mektep ýangyny barada habar berdi. 2021-nji ýylyň awgustunda bolsa, howa maglumatlaryny çap edýän Meteo jurnal neşri Köpetdagda 10 gün dowam eden ýangynlaryň 10 hektar töweregi meýdandaky ösümlikleri ýok edendigini habar berdi.